Kursoşun bayram barada. Men Yapon dilini okudum 5 ýyllap gapdalymda bir kursoşum bardy bayram diýip dost oglan. Häsiýeti adamçylyg oglan ýöne häzir nähilikdigini aýdyp berip başlasam, hökman solar ýak bir tanşyňyza aýtmasam özüňiz belleýäňiz sebäbi. Her bir krukda hökman adyndan bir bayram bolaýmaly. Tapawdy ýok, nirde haçan näme wagt kim bilen haýsy gyýyz bilen salamlaşýaňa, diňe salamlaşmaň urun aýdýan. Salamlaşýaň bolin bärden bayram çykýandyr. Ýankule tanışyp bolýarmy? Jorasy barmy? Nomer näçe diýäň? Bizim kursumuzdan adäbi. Kim mekşiden habarly, hem mekşiden tanışsak bolýar. Menden başga kursda 19 sany gowlan bar. 19-nyň ýanyşy ýanky gurrun da. Gözüňe ötür maştaplar gözüňe ötürsen. 3-nji kursda depter tapdyk muň kitaplarynyň arasyndan ady spisek Schindler. Ýöne muň içinde spionlaryň spisek dälenim. Beýleň spisek bar. İçine girýän Einstein'in formulary, matematik rasşotlar zatlar açýan bolyn. Plany we plança prosent guruluşmagyna şans we sinuslar, kosinuslar hemme zatlar çekilen. Ya siz erwet pikir edip oturmaň men näme üçin beýtdiňini bildim ahir soňy. Şunça wagtlap bayram öýlenjek bolýarken öýlenmek üçin özüne narmanca gyýy gözlejek bolýar. Bolýan şunça kötünçliklerden soň 20 oglanyň azabyndan soň spisek Schindler'ň içiniň dolup gidenden soň ahir şu ýyl iýul aýynyň 28-ine bayramyň toýy. Diňe bayram däl hemmemiz gutlap bilersiňiz sebäbi munna hemmemizin ihlasymyz ýatyr. Ahir öýürdik. Evet, maýdyp berem dugul kim tutýar ýa istoriýa da ne. Ahir öýürdik bayramy iýul aýynyň 28-ine Krasnovodda toýy hemmeňiz çagyrýar. Yukozug antena alle, diskoduň içi balli, yakar tuneri kilendim. In hada, klormen artit edýär şeýdip. Häzirni 3 muntlyk iş bar şu aýda. 3 muntda diýil ýa bolyn, diýen puluny beren oklar. Onaň 3 sagatlap rol oynan olup, kösenen olup, şeýden olup durmalylar. Onaň şeýtjaňam bolyn, radio olup berýärler puluny. Şolar artit edýär men ne günah ýok hiç. Hava kara bulutlu yine yağmur yağıyor. Hava kara bulutlu yine yağmur yağıyor. Sanki günahsız gibi gözlerime bakıyor. Sanki günahsız gibi gözlerime bakıyor. Of of of. Of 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 of. Men baktlı kilent köpelye. Yine şuvadi şemal oynoya. Ya da eti punton yalňyşya, garaz bulaşya, köp ýagyşýar ya. Ussalarym arzuwuna gowuşya. Bu ne bolsaň kardeşim düýün TikTok açdym telefonçulara masrap bilen. Bahada uýas dip. Bu iPhone 10 Pro daga bahadyna kamera ýetsen o. Bu ne kardeşim bu o düýün bir daga diýsen ol gün 10 Pro in dünya ýüzünde men nardan ip berýär kardeşler. O Apple kampaniýaňy ýetsek wara bizdäki bahalar görüp o bannisada ýatýar ýüregi agyrly parok serse o da şok geçirip berýär. Bu iPhone 10'ler niye var ya kardeşim bular o bir heptemin odalan oğlanlar pon stres geçirip saçlar dökülýär oğlanlar mene kardeşim 10 Pro alacak gelin tek garaşyk nesip bolsalar ana ol güni eşikçiler switermi jempermi bahada uçdular 30 manatdan 5 manata geldi o jemperler soň alak iPhone 10 Pro 5 manata gelýänçe garaşyk kardeşim o bulara kamera ýetsen o garo Imoşlar barada part 6 Imoşlar bir zada düşünmem. Näme üçin gruppa giýýäňiz we uşo doýurdyňyz. Giýirem näme üçin tanamaýanyňyzy liçka çagyram bolýan. Gelay bir mut gurrunma, bir zada sorajokdum, tanışdym. Nomeryň merten bolýamy, surat toňrat bolýamy, näme bla gyrsyr tartry. Men aýakdygy imodan bara. Men biraram. Ciao. Qara da bizden avtobusda qara şu tür stayankada innik sanda görüş. Avtobusda. Ciao. İyice bile şu derece pokyüz bolaydan ayvara. Qaroçy menem arada Mugurga jaňa diýende, Mugurik 5 saat etdim diýende bolýan. Bolupdyr. Mugurik şeýle planerde ýaşa. Ay bolýan. Ön gatnaşdyňmy soň ulan owa. Ono şu barada bir zatlar alaýak bolýan boly dilinden ýe gurula. Fiýle şu derece adam bir näde pokyüz bolup bilýär. Men ýa-ni Mugurik şeýle diýen ay bolupdyr. Bir men saňa bir zat düşündirjek bolatyn sen bolsa diňe arsygyňlar bolýar, ok bolýar, näme bla zat diýenler bar. Şolar ýaly bolşun gara.
Karaç Morik gayret et. Ovcu cevap ver yok. Erkek kon. Ciao. Öyle sığırma da puluna da yara. Doğrayacağım. Koyla. Öyle sığırma da puluna da yara. Doğrayacağım. Koyla. Bile yaman qoğulan, bu oğlan diniz sport meşgulluğuna sağlığına seyrediyenler man. Bile bu tuvalet yok. Kasakladın o oblo.